Nahmedu we nusalli ala rasulihil kerim. Muhterem musulman doganlarym, Araz aýyň ahyrky 10 gününe girip bardyk. Araz aýyň ahyrky 10 güni Ummeti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme bir ulakan bir olja, ulakan bir nygmat musulman doganlarym. Onda näme? Gadyr gije bar. %100 şi ahyrky 10 günüň içinde. Oňa hiç bir şek ýok. Emma haýsy bir gijesinde Peygamber Aleyhisselam diýýär ki, tek gijelerde şony gözläň, fert gijelerde şony gözläň diýipdir. 21-inde, 23-ünde, 25-inde we 27-sinde we 29-unda haýsy gije bolsa bolamaly. Näme üçin belli edilmäpdir? Ta ki ummeti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şoňa beter tapmaklyga heris bolup ibadatlaryny köpelder ýaly. Goňşudaý musulman doganlarym, şu gijeler içinden gadyr bilmeklik gerek. Her şeb şebe gadr ast. Eger gadr bedani we eger gadr nedani näme bolýar? Şo gadyr gijäň özi adamzada gadyrly bolup düşmeýär musulman doganlarym. Türkmenligiň öz aýtýan gürrüňi bar, näme diýýär? Her sataşanyňy Hydyr bil diýýär. Her sataşanyňy Hydyr bil, her gijäni gadyr bil diýýär musulman dogan. Her gijäni gadyrly tutmaklyk gerek. Mümkin ahyrky gijämiz bolsun. Otak geçsek bilýämi, gabra girsek otadan nagadar jan çekjek, ol aýra bir gürrüň. Şo taýdan her gijäň gadyr bilmeklik gerek, emma gadyr gijäň özi bir aýratyn bir ulakan bir nygmat musulman dogan. Ki şoň hakynda näme? Sureýe Kadr inigli. Inna anzalnahu fi leýletil kadr we ma adrake ma leýletul kadr. Leýletul kadri haýrun min elfi şehr. Allah Taala näme diýýär? Inna anzalnahu fi leýletil kadr. Bişek biz Allah şu Kur'any Kadr gijede inderdik. Ve ma adrake ma leýletul kadr. Ey ummeti Muhammed, ey muhatap, ey seniki Kur'ana imanyň ma. Ve ma adrake ma leýletul kadr. Sen ne bilýän Kadr gijäň nämeligini? Leýletul kadri haýrun min elfi şehr. Gadyr gije diýýär Allah Taala müň aýdan gowy diýipdir diýýär. Ýani 83 ýyldan eräk bolýar musulman dogan. Näme üçin beýle bolupdyr? Çünki geçen ummatlaryň ömri beter uzak bolupdyr diýýär. Müň ýaşapdyrlar, 900 ýaşapdyrlar, 800 ýaşapdyrlar. Sahabalar gaýgy edip gelipdir ýa Resulallah geçen ummatlaryň şeýle ýaşy ulakan, biziň ýaşymyz az, olaryň ybadatlary beter kän boljak, biziňki nägadar az boljak diýlende Allah tebarek we taala tarapyndan Şu bir gije musulman dogan bize hediýe edip berilipdir. We ma adrake ma leýletul kadr. Nägadar erzişi bar? Leýletul kadri haýrun min elfi şehr. Müň aýdan gowy gowy diýipdir diýe. Tenezzelul melaiketu we ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli emr. Perişdeler şu gije geljekler. Hazreti Cebrail aleyhisselam geljekler. Selamun hiye hatta matla'il fecr. Ta daň atýança şu gije Saglyk salamatlyk boljak musulman doganlarym. Onsoň şu taýdan şu gijäni çyndan barahym, ýagny gadyry bilmeklik gerek. Kutaýlarymyzy, kemçiliklerimizi şu zatlar bilen jubran etmeklik gerek musulman doganlarym. Ýöne gynansakda türkmen il arasynda bir ökünçli, bir narahatçylyk, bir ýüregiňi gynandyrýan zatlar bar dogrusy. Aýtmaklyk biziň boýnumyza we hem amal etmek hem biziň boýnumyzda. Aýtmak, amal etmek biziň boýnumyzda we aýtma, eşitmek hem musulman, siz musulman doganlaryň boýnunda amal etmek hem Siziň boýuňyzda. Bizden ýagny aýdyp sawmaklyk haýbatly musulman doganlarym. Gynansakda türkmen ili arasynda gadyr iýmiş diýip bir zat dogrulapdyrlar. Bir öýlenmeli bolsa, bir zat etmeli bolsa şoňa gadyr iýmiş diýip, şu gadyr gijelerinde görseň barahym nagadar her erkek gaçyşyp, saz, musigy, org, jaz, bezen, beraks, oýun çykaryp ýene bir zat edip nagadar ulakan näşükür. Musulman doganlarym. Heşte äwwel gernhet memar keç, ta sora ýa mirewed diwar keç diýip. Awalky kerpijiň gyşyk gursaň, soňy dogrulanmaýar. Sen tä toý etjek bolup dursuň. Durmuş gurjak bolup dursuň. Ýaşaýyş başlajak bolup dursuň. Şeýle bir ýagdaýda sen şu başyny günäkärçilik bilen başlamak musulman dogan. Bir ýany bar başdan öz, ýany bar käsäňi, öz barahym çanaňy gyşyk tutmaklyk musulman dogan. Ondan şu taýdan şeýle bir günäkärçilikden el çekeýli. Hatda şu kun korona bir gapdaldan, bahaçylykda bir gapdal musulman doganlarym Toý harçlary azaldyň, gadyr gyýmyş ýene bir zat, duz açma ýene bir zat diýip şu zatlary musulman doganlar başardygymyzdan ýeňletmeli, başardygymyzdan azaltmaklyk gerek. We şu suratynda bar hem şi gadyr iýmiş diýip ýene bir zat diýip şu zatlar gynansa-da ulakam bir günäkärçilige sebäp bolagly. Eger günäkärçiliksiz edilse-de gynansak-da şo gijelerde ulakam bir mährumyýet bar. Indi bagam mährum bolmaklyk. Bir gije müň aýdan gowy diýipdir Allah Taala. 83 ýyldan erek ybadat eden gijäň ýaly hoý gije boljak şo bir gije bilýäňmi? Emma şonda gelip barahym bir oturyşyp, turşup, gyýyk-çyk edip ýene bir zat edip, başga bir günäkärçilik bolmady musulman dogan. Şu zatlar ulakam bir mährumyýet. Onsoň şu taýda musulman dogan şu zatlary aýyrmaklyk gerek ýani. Jawan doganlarymyz bar, şu mübarek aýda görýärsiň, ýüregiň agyrýar dogrusy bar. Waganda wagtlary boş geçirýärler. Jamy Ramazan bir zat, futbal, woleýbol ýene bir zat diýip boş wagtlary geçirmeklik. Muň gapdalynda Hudaý saklasyn gelip gumar goýmaklyk bilýäňmi? Topuň üstüne, haýsy bir topuňda futbal bolsun, woleýbol bolsun, şoňa meňzeş bärakim futbal dessiň üstüne gelip şu gyk-çyk edip şu mübarek gijede musulman dogan bu zatlar biziň başymyza bela getirer musulman doganlarym. Magan gadyr bileýli şu gijeleri şeýle bir zatlardan göwrämiz çekeýli. Nagda musulman doganlarymyz bar bilen akla. Gumar gumar oýnaýanlaryň ýanyna rahatjak otyrlar. He? Günä etýänleriň ýanyna rahatjak otyrlar. Musulman dogan sen eger ýüregiň dogruda bolsa, niýetiň dogruda bolsa bar 140-njy aýaty Hudaý Tagalaň kelamyndan oky. Sure Nisadan Allah teberek we taala olar ki günä edip durlar. Şo günä edip duran adam bile oturýan adamlar eýnen şolardan aslan parhy ýok diýipdir. Wa kad nazzala aleýkum fil kitabi an iza semi'tum ayatillahi yukfaru biha we yustehza'u biha fela taqudu ma'ahum hatta yahudu fi hadisin gaýrih diýýär Allah Taala. Näme diýip aýtdygy? Wa kad nazzala aleýkum fil kitabi bize Allah şu Kuranda nazil etdik, hokm edip goýduk. Näme hokm ol? An iza semi'tum ayatillahi yukfaru biha we yustehza'u biha. Haýsy bir ýere sen baraýarsyň, birden-de barýarsyň. A ol zat ýokmuşdyk. Birden-de şerigatyň tersine gumar oýnaman durýarlar. Şerigatyň tersine oý çykarman durýarlar. Şerigatyň tersine bir gözlemän durýarlar. Şerigatyň tersine şoňa meňzeş bar rahim haýsy bir günäkärçilik etmän durýarlar. Allah Taala näme diýýär? Fela taqudu ma'ahum şolar bilen bile oturyşmaň. Hatta yahudu fi hadisin gaýri başga bir gürrüňe sowuşýançalar Şu günäkärçilikden sowulşýançala şolar bilen oturmaň. Otursaň näme bolýar? Innekum izen misluhum. Siz-de ene şonuň ýalyk diýipdir Hudaý saklasyn. Şol günäkärçilik jereseleri halal bilip gurýan adamlar haýsy bir günäkärçilik bolsa musulman dogan Allah Taala olary küllen dinden çykyr diýipdir. Olar hem ki men ýüregim arassa diýip şolaryň ýanynda otyrlar Allah Taala näme diýipdir? Munafyk diýipdir Hudaý saklasyn. Olam şu daýy musulman doganlar meni bagan şu zatlardan biz gaty göwrämizi çekmeklik gerek. Ölüm haçan geljegi belli däl. Bar sen şu gabrystana bar. Men ýoluma salýan gabrystana barýan men. Köp ýatan meniň dostlarymyz, jawan oglanlar, öýlenmedik ýigitler musulman dogan. Men sen hem haçan gitsek gidäň bary. Onsoň şu taýdan şu zatlardan gaty göwrämizi çekmek gerek. Nagada jawan oglanlar da bar. Harjy çykaryp gije oturýarlar. Baba şu gijede oturmaly gijele däl. Şu gijede ybadat gijele, şu gije tenhaýy gijele, şu gijede gözüň ýaşyny dökmeli gijele, şu gije Hudaý Teala ýalbarmaly gijele, şu gije bir Eli-aýak çermäp-de bir çyndan bir şuny ybadatda geçirmekdi musulman dogan bize gelşikli ýany. Ibn Mesud razyýallahu anhu näme diýýär? Sahabe Nebi Hudaý sallam näme diýýär? Gije gijeli bolanda diýýär, adamlar gijeleşende üç bölek bolýarlar diýýär. Bir guruha näme etýärler diýýär? Ýatýarlar diýýär. Etýän işleri ýok. Bir guruhlar diýýär, haýyr işiň yzyndan gitýärler. Bir guruhda näme şer işiň yzyndan gitýärler diýýär. Olar eke ýatýarlar, olaň ne özleri haýyr etdi, ne olara haýyr erada boldy diýýär. Hi? Ýatypdyr-da. Peýda peýda etmepdir, zerer etmepdir. Nagadar adamda bar näme külün hudaň günäkärçilige gitýärler. Ki olar näme öz dünýesini, dinini näme gaty bir kynçylyga oklan adamlar we nagadar adamlar külün ybadatyň yzyndan, dogrulygyň yzyndan, ýaraşdyrmaň yzyndan, bir garyba gatyr kömek etmäň yzyndan, ýa şoňa meňzeş haýsy bir Hudaý Tagalaň söýýän zadyny yzyna etmeklige gitýän adamlar şu bir musulman dogan şol ýaňky üçlenjiden üçlenjiden boljak bolmaklyk gerek ýani oglanjyklarymyza şu zatlary öwredeýli. Pul çykaryp ýene bir zat oglanjyklar gadyr oturjak diýip hoş bolup gelip bele berki wagt oturtyrlar. Oglanlarymyz aýby ýok biz oglanlarymyz üýşsünler jeşin tutsunlar hi. Jeşin tebellet bolmasyn ýöne. Ha o üýşsünler ýyly on tarap jeşin tutsunlar. Ha, aradan pul çykarsynlar, keý giýsinler, bir zat etsinler musulman dogan. Musulmançylygyň öz düzgünine görä bularda bir irat ýok. Emma oglanlarymyza şuny öwretmeklik gerek, şu gadyr gijelerde musulman dogan gadyr iýmiş diýip bir zat diýip, şu forum gadyr otaýly musulman dogan, bu zatlar biziň oglanlarymyzy şu wagtdan bir gyşyk bir terbiýetiň içinde salmaklyk musulman dogan. Oşa suratynda bu gijäň öz bir Resulullah aleyhisselamyň bir has bir öwreden dogasy bar. Dogasy Allahümme inneke afuwun kerimun Tuhibbul afwe fa'fu anni. Ýa Allah, Allahümme inneke afuwun. Ýa Allah sen afu etmekligi gawy görýärsiň. Kerimun ýa Allah sen beter sylagly. Ha? Allahümme inneke afuwun kerimun tuhibbul afwe. Ýa Allah sen afu etmekligi gawy görýärsiň. Fa'fu anni ýa Allah meni bagyşla diýip Allah tebarek we taala ýalbarmaklyk gerek musulman doganlarym. Elbetde ýene bir ýalňyşlyk bar öz aramyzda. Men ne kadar gözüm bilen gören zadym bar. Gadyr gijelerinde tarawydan soram metjitdäki adamlar üýşüp iki rekat nefil namaz okaýar. Onsoň boldumyka diýýär. Baba sen şo tarawaň özi şo gijäň şo gijäň ybadatyndan Gadyr gije diýip, gadyr namaz diýip belli namaz ýok musulman dogan. Gadyr gijeleri ybadat gijeleri. Ybadat diýlende-de fakat namaz de. Sen şo gijede otur-da Kuran oky. Otur-da zikr et. Otur-da kitap oky. Tesbih çek. Şoňa meňzeş bar ahim haýsy bir haýyr iş et. Emr märuf et, git jawan ogullary sataş, dine çagyr, diýanete çagyr. Şularyň hemmesi musulman doganlarym ybadat ýaly. Ybadat diýlende diňe bar ahim ýaňky bir namazyň gürrüňi däl. Onam şo taýdan Gadyr gije diýip bir belli bir namaz ýok. Gadyr gije diýip palan okymaly namaz ýok. Şo gije ybadat gijesi. Eýni iki rekat nefil sünnet bar, iki rekat ýa farz. Ertir namazyň hyýalak. Eýni şony ýalak. Awalky rekatynda palan goşmaly diýen gürrüň ýok. Näme okysaň okýanmaly. Öz ygtyýaryň musulman dogan. Alhamdulillah soň sen ygtyýaryň bar. Bäş däne kulhuwalla gaş. On däne goş. Öz halanyň ýarym par oky. Bir par oky musulman doganym. Şu suratynda inşallah taala ybadat etmeklik gerek. Allah hemjene towfyk bersin. Bu bäş günlük dünýe de bilýäň. Bu kime galypdyr musulman doganym. Bu bu gijeleň, bu gündizleň gadyry haçan belli bolar bilýäňmi? Haçan belli bolar? Penşenbe bazary bolýar. Ýa öz obamyzda çarşenbe bazary bolýar. Çarşenbe gün şo hyýaban bar, şo hyýaban. Bir gadyr gyýmatly bolýar. Ýarym gaşyna uruşýarlar adamlar. Aňyr dur-da bäri dur etýärler. Jaýyna sygyşman durlar. Hem bärki gün gözleýän adam ýok ony. Kim atan şo zat biri otursa bu nädip otyr diýjekler. Emma çarşenbe gün şonça gadyr gyýmat tapýar musulman dogan. Şu gijeler şu gündizler haçan gadyr gyýmaty belli boljak inälekiň göz ýumulanda gabra biz barahym garşy gidemizde dar çukura salnamyzda şonda dodagymyz dişlejek ha ajap gijeler geçipdir ha ajap gündizler geçipdir nagadar wagtlar geçipdir boş geçipdir diýip nagadar biz gynanjak jennete bir adamlar jennete girende de gynanýan ýeri bar diýýär o da näme şol haýyr işi näme kärräk etmäpdir Nädip falan wagt menden geçipdir, Alla görä bolmapdyr diýip, adam diýip jennetde şoňa gynanmaklygy bar ki, ulakan-ulakan otagda emma derejeleri bar diýip. Şoda musulman doganlarym, maksadymyz ahyret tutaýly, bäş gün dünýe bizden geçer. Hem dünýämiziň, hem ahyretimiziň hoşlugy nämede? Dinde musulman dogan. Din diýenler näme? La ilahe illallahu Muhammedur Resulullah görä ýaşamaklyk. Allah Tagalaň her bir hokmuny Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň öz sünnetine mutabyk amal etmeklige näme diýer musulman dogan? Din diýip aýtýarlar. Allah hemmämize towfyk bersin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.